meşhur tadannafi mukamçı kompozitör Mully Täş Muradowyň döredijiligi ömrü ýoly barada Mully Täş Muradowyň döredijiligi çalan taadlary, döredin eserleri diňe bir halkymyzyň ýüregine ýaşaman türkmen kompozitörçilik mekdebiniň wekillerine de gaty öz täsirini ýetiren. Men türkmen kompozitörçilik sangatynyň ulu wekilleri Weli Muhatyp, Nuri Muhatyp, Nur Halmamedow, Çar Nurimov, Aşyr Kuliýew, Aman Agajykow, ýaly birnäçe zihinli ýaşly kompozitörlerimizi maňa okumak, şolar bilen söhbetdeş bolmak meser etdi. Ýöne şolaryň hemmesiniň hem döredijligini, mullagan çalan taadlary, mullagan döredin taadlary gaty ul täsirini galdyrdy diýip aýdýardylar. Weli Muhatyp özüniň simfoniýasyna Selvin ýazgyryk taadyndan bir parça ulanypdyr da. Halk taady şonu lagan gaty ütkeşik çalýanlygyny aýdýany Weli Muhatypyň men ýadyma düşýär. Şu taady Çar Nurimov öz fortepiano we orkestr üçin konsertine ulany. Selvin ýazgyryk aslynda bir gaty çylşyryny taad, ol dutar da çalynýan taada. Ýöne orkestrde de şeýle uwudan uşgunlerde berip bilipdirler. Şonu Weli Muhatyp şeýlere edip alypdyr da simfoniýasyndan. Şu Selvin ýazgyryň heni orkestriň diline ulananna çarlyny üçin şu temany şu heni ulanypdyr. Olam şu mullagan Selvin ýazgyryna aşyk boldum, meresan gurrun berýän ýadyma düşýär. Selvin ýazgyryk aslynda 40'lar kän taad, onuň Selvin ýazgyryk has bir içinde şolaň owudyny halkyň içinde ýörgünlükde çarlyny şeýlere edip alypdyr. Şeýlere ýöne orkestriň diline, orkestriň içinde näme 80-85 ýüze goly taýlary bardy. Olaň hersine bir zat paýlaýan boly Çarlyň Leningradyň konserwatoriýasynyň ulu professorlygyny tälim alan orkestriň tiltimlerini gaty ussat bilýän adamdy. Şu konsertiniň esasy temasy, esasy heni şu Selvin ýazgyryň en bolup gidýärdi. Şonum men mullagan döredijligini, mullagan çalan taýlaryň içinden aldym diýip gurrun eden ýadyma düşýär. Mully Täş Muradow Hudaý beripdir öz kitabyna orta asyrlardan biziň döwrümizde mullaga halk taýlarymyzyň asyl nusgasyny geçirmekde nusga bolan adam diýip aýdýarda Şawramış Elpeler kitabyna. Şonun bir sebäbi bar. Tarihte şeýle bir beýik zihini has güýçli adamlar bolupdyr da. Ine Ýewropada Mozart bir gezek eşdendadyny disine gaýtalap bilýän eken. Mullagan halipasyny gürledi ýa-da Hudaý beripdir şu kitabyna Şawramış Elpelerde. Mullajana bir zat ýöredende birinji çalanda dogry edip çalmadan ikinji gezek şu ýalňyşyň bile gaýtalap dur diýip aýdýan eken. Diýmek eşitkirli, gaty güýçli eşdendaryny derrew kabul edýän bolmaly. Ol müň adamdan bir şeýle bolýar. Saz aleminde hemişe eşitkirlik diýilýän zat gaty seýrek zat ol. İşçiň eşitkirlik bolýar, eşdendaryny kellesinde derrew ýazgy edip bilýän adamlar Hudaý beripdir şu kitabyna şeýle diýip ýazýar, kelle wagşyny gürledi. Mullaga aýratyn hurmat goýan kompozitörlerimiň biri Nur Halmamedow. Men Nur Halmamedowyň öýüne gatnaýardym. Şonu hemişe baramda bir kiçik magnitofon bardy. Şonu mullagan taýlaryny hemişe dinläp oturýardy. Bir gezek ýadyma düşýär, Anna berdi Agabaýew bilen öýüne mullagan taýlaryny dinläp oturan ekenler-de. Şu daglara bar diýip bir taýd bar mullagan gaty ütkeşik bir kudret tasavvur edýär Nur Halmamedow. Şunu hiç bir nota geçirip bolmayan zatlar var meresan diýip aýdan ýadyma düşýär. Sebäbi doğrudan şeýle bir aýlawlar bar da içinde bol hiç bir nota sygdyryp bolmajak ýaly
Şol anny bir daga var ikisi hizledip saadynla oturan ýadymyz men gapdan girimde men girenmem duymadylar da. Şeýle bir-biriniň elini kakışyp ay butaýyny edäşini nişip oturanlar ýadymyz şeýle. Mullaga Nurhal Mehmedow duhtaryň owazy öz bir büyük kitaplarının birini bahş edip ýazýar. Aslında Multiyaş Muradowyň döredçiligine şeýle bir hormat goýup ýaşanyny aýtdy. Bir gezek Moskwada okap ýörkem Döwlet konserwatoriýasyny 60-njy ýylyň 31-nji ýanwarynda da mullaga aýrylýar. Şonu men çok iyice şonu diýdi, men bir ýüregimin damary üzülen ýaly boldy diýip aýdan ýadyma düşýär Nurhal Mehmedowyň. Gaty gynanyp şol adama baky ýadygarlyk edip duhtaryň owazy diýip fortepiano üçin iň beýik eserleriniň birini döretdi soň. Ol köp festivallarda çalyny, daşary ýurtlarda çalyny, köp baýraklara münasip bolup özü çalardy. Özü çalşýaly edip hiç wagtam onu gaýtalap çalyp bolanyk elbetde ýöne. Bir daha ýadyma düşýär şurna mereçan şunun bir ýerini täzeden ýazan bolsam başga çyrak ederdim diýdi. Şaýda bir daha ýadyma düşdi. Men talip döwrüm Kerim Gurbannepew ýaly beýik şahyr radioda interwýu berdi bir gezek. Şonu men näde şu Altynmer diýip goşgusy bar da. Şonu bir setirini aýdanymy aňlamady ýa aňsa da giňlemedi diýipdir da özü. Olin şu goşgyn täzeden ýazan bolsam aýdanymy aňlamady ýa aňsa da oňlamady diýerdim bol indi näme halkyň içine ýaýratda ol üýtgetmek bolanak diýip radioda interwýu bereni men ýadyma düşýär. Men talipdim şu döwürler. Kerim Gurbannepew özü urlady radioda. Şonu ýaly Nurhal Mehmedow da boldy. Ömrüniň ahyrlaryna şu duhtaryň owazyny üýtgedäsim gelip durda bir ýer jagaşy bar şoň. Ýazyr çalyp berýin. Aslynda notada ýazylşy gün geçikdi diýär da şeýle. Şeydim. Aýöny şunu şu taýyny başga çyrak ederdim täzeden ýazan bolsam diýip şeýlere edip çalyp berdi, ýadymda galypdy. Azıcık tüýnürübrek alasym gelýär diýip gurrunmerdi. Şonu ýa-ni Kerim agaly mysalyda Nurhal Mehmedowyň mysalyda hakykat kelläňe gelýär. Kämillik diýen zadyň çägi ýok. Hiç hili kimi ýok şu zadyň mol ömrüniň ahyryna üýtgetjek boluşyny ikinji redaksiýasyny ýazjak şoň diýip azıcık uzunrak görýän idi. Gara diýjek bolýan zadym şeýle beýik adamlarda da hem işe öz-özüň eden işini kim tapmak, özüne güwni etmezlik häsiýetleri bar da şol belki şu beýik adamlary mahsus zatdyr aslynda da. Şonu bir gezek baramda meretçan şu mullaga naragaçyny nädipdirin bolup durma diýdi. Menim aýmolum şonu çalyp bereň de diýip paýş etdim. Ol naragaçy diýilýänler saat aslında bütün günne gorda ýaýran Aleksandr Makedonskiň döwründen Şükürbaşy kinofilminde Nurhal Mehmedow täzin edip ulanypdyr da asly Mikhail Ivanovich Glinka-da ulanypdyr ony. Ruslan Lyudmila operasyny gönügen edip alýar da şeýlere edim. Major varianty. Nurhal Mehmedow orkestrda bir täzin edip durmun. Käbir kişi şuň naragaçylygyndan tanana atlar.
Türkmen kompozitorçylyk mektebine men dogrymy aýsam bir daňy terwezi görüp bilmedim. Men hat kiçiräkem ýok bolupdyr. Galan ýaşuly kompozitorlaryň hemmesi bilen käbirini okumak, käbirini bilen söhbetdeş bolmak maňa meýesir etdi. Ölüm hasatan başlap täsuhan tüýlüf etjeni mullaň döreçiligine ähli eserlenme täsir etdi diýip aýdýarlarda. Hudaý berdirdi üçin diýşýärli. Türkmen mukamçylykynyň otunyň asyl nusgasyny taryhdan şuna getiren adam hasaplanýar. Öz asyl nusgasyny ütgötmän, şoň şeýle ezber ustadlygyny aňladýar. Bayram Hudaý Nazarowda Allah'a bağışlanan ballada var. O köp kompozitorlar Nurhal Mamedow'da var. Umuman aşyk Kulüç men Mullahyň ýanyna oturup Awadan operasyony ýazamda gije günü ýanyna oturup halk sallaryny nota geçirdim diýip aýdan men şunu kyýaly ýadymda. Aşyk Kulüçiň gol ýazmalaryny häzir seresek şoň halk saady atçapan mysal üçin üstüne Mullahyň çalşyndan göçürilen öz goly bilen ýazan notaňyny ýazan hatlary barda. Şeýdi köp kompozitorlara ýardam eden adam Türkmen kompozitorçylykynyň otunyň ösmegine de bir belli bir derejede öz köp goşandyny goşan adam. Men pikir edýän diňe bir biziň şu görnükli kompozitorlarymyzyň şuny mektebi däl geljekki nesillerimize de Mulla gaýaly beýik zehinleriň, ägir ustadlaryň dörediciligi biziň beýik şirin owal halk sazlarymyz ýene-ki ýylllara, ýene-ki nesillerimize de nusga bolup galar diýip ananýan. Şuň günler köp beýik ustadlarymyz ýatlanylýar. Şuň gün şolar ýaly halipalarymyz ýatlamaga döredilýän mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize rowaşlyklar arzu edýän. Hormatly prezidentimizin jany sag bolsun, ähli tutýan tutumly işleri hemişe rowaç bolsun. Edebi eser yazmakta, makale yazmakta yazıcı Hudaýbert Durduýewiň uly işleri edenligini aýratyn nyktasym gelýär. Hudaýbert Durduýew edil Jepparan täýär, Şahar Täs Mehmet, Hoca Mehmet Täs Mehmet ýaly, Ýamyr Nurelli ýaly, Mullahyň ýolbaşçylyk eden gurnugyny gatnap dutarçy hökmüni, saadanyny hökmüni hem Mullahyň ýerine ýetirdilik aýratynlygyny bele adam hökmüni ýazan işleriniň gaty uly täsirligini aýratyn nyktasym gelýär. Şoň bilen birlikde şahyr Täs Nurwanow mukamlar başı diýen poemany ýazdy Mullaga başlap. Täs Nurwanow Mullahyň şol gurnugyny gatnap halk saatlaryny şeýle ustadlyk bilen çalmaga yetişen adam, jurnalist Mehmet Orusow diýip ol gyjagam çalar eken, Mullaga hakda gatken täsirli ýatlamalar, gazet makalalaryny ýazan adam. Ýene bir aýratyn belläýmeli zat Türkmen radiosyny gatken wagtlap işlän. Mullagyň şu göni ýaýlymda eden çykyşlarynyň en sebäbini geçiren gelli döwletiň Mullaga hakdaky ýazan ýatlamalary, gaty gyzykly, täsirli ýatlamalary, onuň geçen halifa şähertlik ýolunaky eden işleri bilen baglanşykly ýazan zatlary edebiýat sungat gazetine ýerli çap edildi. Ine şu zatlaryň hemmesi Mullaga hakda bizim ýazgylarymyzyň, şahirlerimizin, sahşynaslarymyzyň, suratkeşlerimizin, heykeltaraşlarymyzyň eden köp sanly işleriniň belli bir bölegi. Ýöne men şeýle pikir edýän. Mullaganyň çalan her bir sady hakda aýratyn, onu da çuň manyly makalalar ýazylmagy münasip. Mullagan diňe döreden sadlarynyň özleri aýratyn seljer işlerini geçirilip ilmi makalalar derňewler edilmäge münasip. Mullagan ýene bir aýratyn tarapyny men aýratyn belläsim gelýär. Olum Hasanna Mullaga şu saarlary ýazga beren pursatyny gelecekde şu zatlary gaty gerek bor diýip çalan saarlarynyň haýsy saadyň haýsy nusgasynyň haýsy halifa degişligini ýazmaça galdyrmaklaryny talap edipdir. Munyň şeýledigi Türkmenistanyň Merkezi Döwlet Arhiwinde fotokino resmi namalarynyň saklanýan bölümini
Mullağın çalmağını Celiliyen Saad'ın 4 tane nusfası var. Şonu mullağa çalanına ine birinci nusfası gönüyor. Kalifan çalışı, son nusfası ikincisi Kervakşin çalışı deyip halifaların hayfı nusfasını kimin dörödönlüğünü gelecekki nesil bilsin diyen maksat bilen bellediptir. Edil şunun yali misali onun çalan saltıklar diyen saadında da Hacıgoluk diyen saadlarındaki belliklerinde de var. Bizim inniki yaşlımız için, şu atkı sahasınasılığımız için şol saadların hayfı halifa değişikliğini bilmek için bir anık çeşme, anık görkezyen maglumat deyip hasap ediyoruz. Bir neyse vaat bunun yanımdaki saadını Uraz Muhammed filan yankı saadların hayfı nüfusunun kime değişikliği vardı gurrun edip tomaşaçılarla tanış ettik. Sonra sol nüshaları mullağın yazılarını alıp Celil'in 4 görünüşünü ayrı ayrılıkta çalıp beripdi. Mullağanın görücülüğü inniden meylek hasam giyinden öğrenilir, has çoğuru öğrenilir. Sebebi bulurdan işleyebilecek, işleri edebilecek hünermenleri tayarlayan Mayi Kuluy adındaki Türkmen Milli Konservatuariyası var. Beyleki yürüyeti ortaokul sahasılık mekteplerimizde de zihinli kalamgarlar, zihinli sahasınatlar peyda bulurdu. Son için gelecekte mullağın döröcülüğü her taraflayın, köp taraflayın, has çoğur ilmi işlerle beslenir. Mullağın döröcülüğüne has içkin girişilip bir topar hem edebi hem sağ eserlerin döröcüktüğünü men berkınanayan Kahraman arkadaşımızın şu İle Devlet gelir olsa diyen kitabı Türkmen saadımızı öğrenmenin tarihine, Türkmen saad medeniyetinin şuununa baha vermekte, Türkmen saad medeniyetini gelecekte nehil uğurlar, usullar, yollar bilen bağlaştırmalı diyen soğalları Kahraman arkadaşımızın şu kitabına anık tekliflerle cevap veriliyor. Şoň üçin biz Mehriban Prezidentimizin şu İle Devlet gelir bolsa diyen kitabını Türkmen saadyny öwrenmekde täze bir döwri, täze bir uly başlangıcı başlayan iş diýip hasap edýär. Türkmen saadynyň diňe bir saadyň hem däl, bizim geçmiş edebi mirasymyzyň hem halifalarynyň döröjülügini öwrenmek, onu diňe bir ýurdumyzda däl oň çäginiň has alyslarda wagt etmek işlerine ýa-da üns berýänligi üçin bir kahraman arkadaşımıza tüysürekten çıkan alkışlarımızı ayrıyat. Mehriban Prezidentimizin alıp barayan beýgi işlerini mundan miyanada ruwaşyklan hemra bolmagyny arzu edýär. Mulla Täsim Ratifoň şirin mukamlary ululu saatlarda şeýle hem başlaryň dilini hemişe ýangyp dur. Türkmen Milli Konservatoriýasynyň bagşy mawlumy Magtumuli Fäder Mulla Aganyň saadyny dinleýän diyen aydymny aýdyp berer. Ya da kutlara parlametör koşulgan yokluğum asıl Hayrat bilmine sesim keser Kullağanına sadimine Hep
Ara bir şadır diye tatsan yerde dağın küfürlü fani. Yağmur cep marşıydı kanır halifanlar ödünler. O adına dükkanlanır, atılır geçirdiler. Vurulur, koşup himlenir, mıllavanlar sadınlar. Vurulur, koşup himlenir, mıllavanlar sadınlar. Vurulur, öldünler. Halipa şu sütün halipaların yerine yetiricilik ayrıtınlıkları var da tomurcu sürümüzde kılıklı edip vurun var yanınızda. Nesin öldürücülüğünüz aranızda da şol halipaların himmetinin o var yanınım dur. Cebbarhan'da hedefin çalan sağlarınam. Pırlağamadın çalan sağlarınam o saatlik bilen yerine yetirip şunu heyadirki dövürdü bizim bahtiyar tariflamada öğretiyordunuz. Hormatlı prezidentimin halipa şehirlik talimatından uğralıp heyadirki acayip dövrümüzde Mıllağamızın çalış ehengli, iyidigderli yörediyen şagirdleriniz var da kelamağını aytsanız. Her moğlumun öyle bir okuduluş usulü vardı. Elbette hemmesini bile çalıp bilmeliğine rahat yok da taliplerimi düşündürüp aydayan 4 sağın sütün sağlarına var. Şular halkın ağınına yaşat görün. Şulan haytının sağdan çalanızda da size ayyo bolonok diyecek adam bolmaz. Şulan hemmesini düşündürüp aydıp yankı sağdan haytına hıvıslı olsa şu sağlardan alıp uğradığında. Şol taliplerin içinde elbette Mıllağın sağdı şu öz eline geliyor, onun haysiyetini bir kavat geleyenleri oluyor. Olur men Mıllağın sağdını ne şunlar uğradığın, düşündürüyen ne haytı terler olunmalı. Haytı perdeleri allıya şu sağ çalacak bolunlu. Haytı perde abaryanı bilmek katı kıyın. Çetin dinlep onu derine öğretmek katı kıyın. Şunun için şunu ilki düşündürüyen sağdı ovazlanıyor. Şun zarin moluyor ştaydı. Şu sağda çalan desenem ne şun şeydi varmalısın. Şu rahatlara üns vergin. Neme üns verende şunu mengecek bolyan. Şun yerine yetiriciliği bolya deyip düşündürmeli de. Şu halipanın şu çalış yorunun heyadirki dövürdü yöredilişine eyle. Mıllağın çoğuluğu. Anne zeyt var. Yaş oğlanlar tüvelimi yetişti. Şunu ürcedip öğreniyorlar. Onu çalayanlar en tek köp yaşlarda da köp. Rahatlara bile giyin yol açıp verin hormatlı arkadaşımda ulu sağ olsun aydiyasını sağ olsun tutumlu işleri elmede ama rovazarsın. Türkmenistan'ın halk artisti Halipa Mukamçı Kampaniyetleri Yolaman Nuriyev'in ayçıyarak Türkmenistan'ın artisti Ügül Orhan Muhammedow diyenine heyadirki
döwürde goşa tardan oğal almakta, şeýle hem şirin sağlary iýdigderli ýerine ýetirip, sağ muşdoklaryny, sağda teşnileriň göwünü aglamakda ezber sağlanna gözengi gelýär. Mulla hakyndaky gepleşigimizde şu mulla agymyzyň çalyş äheňini wepaly dowam etdirýän Türkmenistanyň atgyndan artisti Sadanna Mollum Öwel Orhan Muhammedow gatnaşýar. Öwel Mollum halifalaryň saat çalyş ýollarynyň mulla aganyň ýerine ýetiriş ýoluna saýlap almagynyň sebäbini näme düşünürip bolar? Türkmenistanyň halk bagysty mulla agany gurrun bermek men üçin ören ýakymly. Mulla Täsmiradow halifasy Allah berdi aýdogul kelbaşydan akpatal bir näçe ýyllaryň dowamyny usatlyk bilen, zähmetçilik bilen, ahlaklyk bilen, arasalyk bilen şu halkyň içinde şeýle meşgullygy gazanan ulu usat halifamyz. Mullaň sağlaryny dinläninde gudrat duýulýardy. Mullaň sağlaryny näle başladym, näme itergi berdi şu zatlary öwrenmek üçin. 5-6 ýaşymdan ulu hewesleri şu mullaň sağlaryny öwrenýändik. Şondan bäri öwrenip gelýär. Halifalar gaty o sözler aýtdylar da ýolman halifaň o kitaby var, halifalar hatira diýip. Amana ajaýyp çıkaran kitabyny Mulla Täsmiradowyň ömrü döredijiligi bardy. Onuň çalan sağlaryny hem onuň döredijiligi bilen gowy tanışdyrypdyr şu öz kitabyny. Halifalarymyzy tirtegine galdyrmak, şolaryň ýatlama ullaryny geçirmek bardy. Hormatly prezidentimiz ulaladylar diýe. Mulla Täsmiradowyň sağlaryny bize goýup giden mirasyny şu halifalarymyz tak geçdi. Ilmy taýdan öwrenmäge münasip. Hormatly prezidentimiň jany sag bolsun. İl ýurt bähwit alyp barýan işlerini urawaşlyklar arzu eder. Gepleşigimiň şu ýerini mullaň halifasy Allah berdi aýdogdy. Ogly meşhur kelwaşyň döreden maral geldi sadyny çalyp berýär.
Hormatly halipalar, şuun kunne Mehriban arkadaşımızın Türkmen milli aydımsal sunuda varadaki talimatından uğrarıp sütün halipamız Mulla Gani atlap kızıklı halipasılık devinden uğrarıp beren gözüňleriniz üçin sağ olun. Ilmi işler yazmakta, gelecekte de üstünlükler arzu edýäs. Elbette Mulla Täsimirat fiýaly sütün halipalarymyz hakyndaky gepleşikler entegem dowam eder. Çünkü Türkmen sady, Mulla'myzyň sady tele radio ýaýlymlarda hemişe ýanlanyp dur. Mulla'myzyň owazlary Türkmeniň halsyna, singen halsyna çitildi. Mulla'myzyň owazlary Türkmen şahirleriniň gadallaryna elmidama ýanlanyp dur. Mulla'myzyň sady bagşlaryň diliniň senasyna öwrüldi. Çünkü aýdymçy şahirimiz Gelli Waşifiň şahirana goşgulary bilen aýdamyzda okarsyň Türkmeniň terjime halyn ýanlananyny Mulla Ganyň tutary. Hormatly tamaşaçylar. Maya Kuliwadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynda miras tele ýaýlymynyň dörejilik topary bilen şuun be Sütün halipamyz Türkmenistanyň halk bagysy mukamçy kompozitor Milli Täsimirat fiýatlap sas efetli gepleşik taýýarladyk. Şular ýaly ajaýyp işleri döretmäge, şular ýaly dörejilik işleri bilen meşgullanmaga, giň ýolunu açyp berýän hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun. Mehriban arkadaşymyzyň belent başy aman bolsun. Arkadaşymyzyň il ýurt behwitli tutýan tutulmary mundan beýlekde hassa rawaşlansyn.